Dünýäniň adam gaçakçylygyna garşy göreşiň halkary gününi belleýän wagtyny Türkiýede bir kanun ýagdaýda galan türkmen migrantynyň we aktivistiniň protest çäresinden soň deportasiýa lageryna oturanyny 10 gün boldy. Nursultan Tağanowa odal Türkmenistanyň zähmet migrasiýasyna çykan 10 miňlerçe naçaryň diňe biri bolan bolsa, inol haksyzlyga garşy göreşiň simwoluny öwürledi adynyň aýdylmalygyny soran Ýewropal türkmen aýtdy. Biz onuň geljek garnyň nähili boljagy baradaky maglumatlary her gün garaşýar. Eger ol Türkmenistany deportasiýa edilse, köp adamyň göwüni çöker. Sebäbi Aşgabat aktivistleri bagyşlamaýar diýip 60 ýaşyndaky filolog sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketiniň wekili Murat Gurbanowyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Tağanowa Istanbulda 19-njy ýylda saklandy we 20-nji ýylda gyslanmaç karar kabul edilip deportasiýa lagerine geçirildi. Şu sebäpden ol bu kararyň fiýahy karar bolanyny öňe sürýär. Gurbanowyň aýtmagyna görä, polisiýada Tağanowanyň garşysyna açylan derňe bu işi ýapyldy. Sebäbi türkmen konsullugynyň şikaýeti esasy bolup çykdy. Şol wagtda Türk häkimetleriniň Tağanowanyň bozgunluk baradaky arzasyny kabul etmeýändigini, ikinji tarapdan onu her gün boşatmak wadasyny berýändigini, emma sözüne tapylmaýandygyny aýdýar. TDS lideriniň sözüne görä, Tağanowanyň hukuklary bozulýar we bu hukuk bozulmanyň arkasynda fiýat sebäpler bar. Ýönül özleriniň halkary guramalary, aklawçylar bilen işleşýändigini we aktivistin Türkmenistana berilip bilinmejekdigini anandyrýar. Munyň Türkiýanyň özüne alan halkary borçlaryny ters gelýändigini öňe sürýär. Şeýle-de Gurbanow häzir Istanbulyň deportasiýa lagerine Tağanowadan başga 22 Türkmenistanlynyň oturanyny, emma uçar gatnawy bolmansoň olaryň häzir deportasiýa edilip bilinmejekdigini belledi. Türkmen hökümeti ýurtdaky işsizlik, korrupsiýa zerarly maskalasyny eklep bilmän, ýa oku, hünär üçin daşary ýurtlara giden we şol ýerlerde galan raýatlary barady. Daşary ýurtlarda kyn ýagdaýa düşen türkmenistanlylar hakynda hiç bir maglumat çap etmeýär. Muňa derek garaşly neşirlerde çykan maglumatlara görä türkmen häkimetleri ýurt içinde-de, ýurt daşynda-da öz raýatlaryny iýdarlamak, gorkudyp saklamak ýa wagtlaýyn susturmak, daşary ýurt raýatlygyny alan türkmenleri aly tutmak tagarlalaryny edýär. Adam gaçakçylygyna garşy halkary güni bolsa dymyk belleýär. Abaşanyň Türkmenistanyňky çykanasy bugün münasibetli gysgaça habar çap edip döwlet departamentiniň adam gaçakçylygyndan habardar bolmak, onuň pidalaryny anyklamak we olary kömek etmek baradaky maglumatlaryny çap eden saýtynyň salgysyny berdi. Ol saýtda her bir adamyň adam gaçakçylygynyň pidalaryny tapmak mümkinçiliginiň bardygy bellenýär. Türkmenistanyň daşary ýurtlara çykyp pasport möhletleri geçen, gazanç, eklenç mümkinçiligini ýitirmekden gorkup, emele gelen ýagdaýyň bellisi bolup galan zähmet migrantlary dürli hasaplamalara görä 100 miňlerçe raýatdan habar berýär. Olaryň her biri adam gaçakçylygynyň zorlugyny ýa edilmegini, özleginiň tersine güýç bilen ýa-da ykdysady mätäçlikde ulanylmagyň pidasy bolup biler. Eger de İstanbulda saklanan Tağanowa dolanyp gelsek, ol 19-njy ýylda Istanbuldaky türkmen konsullugynyň öňüne urnulan ruhsat berilmedik demonstrasiýa, protest çäresinde gatnaşanlyk üçin tutsak edilen 80 çemes Türkmenistanlynyň biri boldy we beýlekler boşadylsa hem 9 ýyl odal pasport möhletiniň geçenligi bir kanun ýagdaýda ýaşaýan üçin edilip deportasiýa merkezine geçirildi. Şeýle-de Murat Gurbanowyň tasdiklamagyna görä, Istanbuldaky türkmen konsuly yerli häkimetlere onuň üstünden ruhsat alınmadyk protestin esasy guramaçy hökmüni şikaýet edipdir we häzir Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň Türkmenistanda iş fakirleri bolan biznesmenleriň gatnaşmalary sebäpli goýberilmän saklanýar. Bu arada has anyk maglumatlary 6-njy gün hepden programmamyzda dinlärsiniz.